Liverpool hakykatdan hem şo ýylyň çempionu kimligine karar bermäge niýetlidi. Oyunun sonunda ählimiz munyň Real Madridligini görüpdik. Emma Klopp oyununa has, dogumly we eslegli başlapdy. Bu oyun olara aňsatlyk bilen ýeňiş getirip bilerdi. Egerde oyunun başında Liverpool'un hujugynyň ýanynda azjygan bolsa, udaçasy hem bolan bolsa. Emma Zidane hem maçyň ortalarında oyunu ütgödüpdi. Bu ütgötme Real Madrid'i Çempionlar Ligasynyň trofeýini ýokary götürmäne ýetipdi. Hova, Zidane näme etdiki? Bu oyunun balansyny Madrid'in eline geçmek üçin. Biz bu videomuzda detayly seyrederiz ve elbette Liverpool'un hem Zidane'dan üstün yer, yani Jürgen Klopp'un taktikasyny hem Real Madrid'den üstün yerini seyrederiz. Sonra biz iki toparın hem nähili liniýa düzülüşini, yani formasiýasyny göreriz. Real Madrid bu oyuna 4-3-1-2 düzülüşü bilen çykdy. Derwede Van, Navas, Çepgarada Marcelo, merkezi goroçular Ramos, Varane ve sağrada Carvajal. Merkezi yarım goroçular seyretsek Casemiro, 8 nomer bilen Toni Kroos, 10'luk Modric ve edil öňlerinde Isco. Hücumçular Ronaldo ve Benzema vardı. Real Madrid'in treneri Zinedine Zidane. Zidane yarım gorugyndaky boşlugyny Isco bilen başlamagy makul bildi. Emma Klopp beýle däldi. Klopp'un taktikasynyň has gowlugyna akyl ýetirmek üçin biz ilki bilen Zidane'ň näme niýet bilen beýle çykanyna seredik. Zidane'ň bu taktiki düzülüşiniň brilliant yarım gorugçy, ýagny atakujy, polozashitnik oýnatmagyň iki sebäbi bardy. Birinjisi Isco'nyň bu oýundaky wezipesi gyzyllaryň goraga ýakyn merkezi yarım gorugçysyny markaja almakdy. Bu esasan hem Henderson'dy. Ol onun oyun gurmagyna päsgel berýärdi. Şol sebäpden hem gyzyllar oyunu izden gurmakda kösenen wagtlar bolupdy. Ve bu olaryň 10 topuň 9'uny uzun pas oýnamagy mejbur edýärdi. İkinji sebäbi bolsa Liverpool'un 3 hüjümçi bilen oýnamagydy. Ýene-de Zidane'ň köp ulanan zatlarynyň biri hem Casemiro'ny wagtal goraga, ýagny 5-nji goragçy alyp oýnatmagy üns çekipdi. Emma bu oyunda Madrid'i beýle oýnamagyna Liverpool hücumu mecbur edýärdi. Olar muny bütün boşluklary ýapmak üçin ulandylar. Haçanda ýydaky 5'li Liverpool'un hüjumlary bilen ýa meşgul wagty yarım goragçylar Liverpool'un gyradan hüjuma gelýän çep we sağ goragçylaryny tutýardylar. Şeýlelikde Madrid oyunda 5-3-2 sistemasyna urlýardy. Gelin indi bolsa Liverpool'un sastawy bilen tanış bolalım. Liverpool bugün 4-3-3 sistemasy bilen çykdy. Derwede Karius, goragda çepgarda Robertson, merkezde Van Dijk, Lovren, sagrada Alexander-Arnold. Merkezi yarım goragçylar Milner, Henderson, Wijnaldum. Hücumda şu üçlü Mane, Firmino, Muhammed Salah. Liverpool'un tälimçisi Jürgen Klopp. Klopp'un taktikasyny seretmezden ozal. Klopp adaty 4-3-3 sistemasy bilen çykdy. Ve bu düzülüş Liverpool'un pressing oýnamagy kömek etdi. Emma Real bu pressi özüniň derwede wanyny oýna goşup saklamana synlaşypdy. Klopp'un maksady Real'ın oyun gurmagyna ziyan bermekdi. Olar muny pressing bilen amala aşykmaga synlaşýardy. Görüşüňiz ýaly kaçanda Real oyuna izden başlan wagty Real'ın oyunçuları liniya çekilýärler we açylýarlar. Klopp muny ýöriýte şeýitdiripdi. Sebebi Klopp'un aladasy meýdançaň ortasynyň ýapyklygydy. Şeýlelikde Real hem meýdançaň ortasyny gurt tutdy we iki garalarda boş ýerler goýdular. Ýöne Klopp iki garany hem ýapýardy. Ýagny iňiz videoda Salah we Marcelo'ny gören wagty ýa-da çekilýär hem de oňa tarap süýşýär. Şeýlerik bilen Wijnaldum hem Marcelo'ny ýapýar, ýani ortada we bular muny aralyk saklap goraýardylar. Şol wagtda Mane hem ýa-da süýşüp, ýani Liverpool 4-4-2 pozisyonda geçýär, çünki onun saklayan oyunçusy iki sanapdy. Görýän bolsaňyz Carvajal hem de Modric, Mane
4-4-2 pozisyonda geçip yapýardy. Şol sebäpden Real her gedek çeňeye düşýär we topu ýa oynamagana mejbur bolýar. Onu biz statistika seretsek belki inanmarız. Emma üsverin Liverpool top bilen az oýnaýar. Ýöne näkili netijeli oýnaýar. Ýagny derweze gurma synanşygy Gyzyllarda 9, Madridler 3. Bu goýlar hem şeýle ýöne aklymyzda soraw peýda bolýar. Näde? Gelin şu sorawy hemmämiz bilerikde serededik. Olar kem gorandylar we ulu pressing bilen oýnadylar. Hüjümçileri bir-birine gaty ýakyndy we bu oýun Madridliň gyra goraşlarynyň orta kömek etmegine sebäp boldy. Bu bolsa Gyzyllar üçin gyrada ýaraşdy. Liverpool gyradan köp hüjümler geçirdi we Liverpool'un öňdäki üçlüsi Madridler çyndan hem gyn ýagdaýa salypdy. Carvajal hem Milner'i hem de Robertson tutman bolýar. Başında Liverpool has güýçli ýaly görünýärdi. Köp şanslar hem boldy. Oýnyň üstünlüğini eline alma wagty gelýärdi ýuwaş-ýuwaş. Emma Liverpool oýnyň ilkinji 30 minutunda muny başardy. Olar bir hatda 2 gol bilen hemen geçip bilerdi. Oýnyň soňlarynda, birinji ýarmyň soňunda Salah'ın omdundan şikes almagy, ýerine Lallana bilen üýtgetmegi, oýny düýüp göterip üýtgetdi we Liverpool 4-5-1 sistemasyna geçmäni mejbur boldy. We bu Madridin oýny el almagyna getirdi. Haçanda Real Madrid hüjümde wagty Zidane olaryň çepguradan hüjüm etmeklerini tawsyrýardy. Ve biz bunu Jose Mourinho'da gördük. Çepguradan hüjümlerini. Çünkü Premier Liga'da Manchester United Liverpool'a karşı bu taktik anlattı. Bu çepguradan hüjüm etmenin peýdasy benim fikrimce esasen hem Mane'nin sagyra geçtiği bolanyny ve çepgura kömege az gelýändiginiň netijesi bolup biler. Bu Real'ın çepden gelecek hücumu saklamak üçündü ve Liverpool 4-5-1 sisteması bilen yarım orada açık berýärdi. Belki de bu Mane'nin sagyra kömek etmeýänligi üçündü. Salah gidenden sonra Real Liverpool'un boğyan pressinginden ansatlyk bile çykýardy ve Madridler oýny eline aldy. Birinci gol bizim fikrimizçe offside değildi. Oyunun ilkinci yarısı çeýle hem tamamlandı. Ve hemme kişiye mälimdi Liverpool'un dinamişne oyunu yoktu. İkinci time hem şeyle başladı. Real öňde bastı, Liverpool uzun oynadı. Ve Real'ın bir hoplu hüjümünden soň topu alan Karius ilkinci gol Benzema sowgat berdi. Hawa geçirilen goldan soň Liverpool canlandy. Has enerji işine oýuna geçdi we hüjümler edip başladı. Benzema'nın golundan sonra Liverpool oyunu elbette bir etmek başarıptı ve goldan soň Liverpool özü ýaly, ýagny pressingli, baskıly oyuna geçipdi. Madrid olary ýerine serpirtirmek isleýärdi we buny 61-nji minutda Isco'nyň ýerine Bale'i getirmek bilen başarıpdy. Bu Henderson elbette arkaýynlaşdyrýardy, emma Bale'in oyuna girmegi Robertson'ın öňe çykmagyny durdurýardy. Ol jerime meydançasında oynap bilýän oýunçudy. Biz muňa onuň gol bilen şaýat bolduk. Ondan sonra Liverpool Madrid gorogynyň arkasyna gaçmak üçin kän synaşdy. Kä halatlarda az galdy. Hatda olar Mane bilen oýuny deňlemäne golaýlaşdylar. Liverpool bar güýji bilen hüjüm edýärdi. Ve Real bir näçe gedek kontrataklalarda tutupdy. Oýunyň 83-nji minutunda Karius ýene-de bir sowgat berdi. Şeýlelik bilen oýun 3-1 hasamda uturupdy. Ve Çempionlar Ligasynyň taryhynda 3 gezek kubok alan adyny Real Madrid eýe bolupdy. Gelin indi bolsa PES 2019'da Real Madrid'in Liverpool'a karşı oynayan taktikasyny görkezdik. 2018-nji ýyldan bäri PES 2019'da da gaty ýoklar.
Ronaldo'nun Juventus'a gitmegi, birim Liverpool'da Fabinho gelmegi var. O Real Madrid 4-3-1-2 sistemasini oynadı. Yani şular Real Berde Isco oynadı gören ortamda Diamond midfielder torunda ve 2 tane arasında hücumçu vardı. Zamanım arasında hücumçu diye şular yani oynadı. Liverpool'un görüyanı 4-3-3 ol klasik düzülüşünde dur. Marcelo Şimdi gelelim Berde esası oyun instruction yani attacking instruction'ı kontra-atak oynadılar, riske paslan oynadılar, giyin şeyini oynadılar ve de flexible delta maintain formation yani her kim öz yerini oynadılar. Bu da hem Real Madrid'in hedirki duruşu duruyor. Ondan sonra Europlanda all out of defense yani tatana baron oynadılar, agresivni ortan aldılar. Bu da hem mesela defensive line hem compact duruyor. Esas şurada ütkenler advanced instruction'dan attacking fullbacks yani gördüğünüz Marcelo da Carvajal öňe köp çıktı. Esasen Marcelo kan çıktı. Centering targets. Munam gördüğünüz esasen şurada offside hatalarından oldu. Hem Ronaldo hem Benzema hem de Toni Kroos içerideydi. Yani oyuncuların hemmesi qıradan kaldırılan topu içeri girer. Sonra da box Real Madrid'in asıl oyunu bunu biz zaten gördük. Kaçanda Real Madrid 5 gol geçirdi. Yani Casemiro'nun orta girmegi onları 5 gol geçirdi. Oğlum topsuz vaktlar yani Liverpool yarım Polyan geçen vakti yem. Onlar şu şekilde Casemiro'nun orta girmegi olan 5'li gol sistemasına geçtiler. Advanced Instruction'ın ilk son kısmına biz kontra target alacağız. Çünkü Cristiano Ronaldo iyi de gelmedi. Nasıl verdik? Oğlum eden azar oluyor bizde. Şular Real bu birinci time'da oynan. Taktik düzülüşü Real Madrid'in. İkinci time'da olur ne etti? İkinci time'da olur Muhammed Salah esasen travmalarından son Liverpool 4-5-1'e geçenden son. Olurun esası eden zadi Liverpool'un ataklarını durdurmak için yani hata barbar oldu. Yani gol yani hata dinlepti. Ondan sonra Liverpool'un ataklarını saklamak için yani Robertson, Arnold yalı qıradan gelen hücumları saklamak için Berde Zidane'ın eden hareketi Gareth Bale'i oyuna almağı. Gareth Bale'i oyuna alıp yani bunu sağıra yarım gol oynatmak başlanmaktı. Ama toplu vakti yani. Toplu vakti Gareth Bale çepkıra gol çepkıra sağıra hücumçu oynadı. Bu da onun orta girmeni yol açtı yani gördüğünüz şu Royal'ı Bale. Birinci golunda da orta girip gol atmak başardı. Birinci golunda kahve udan tattı bile yani onunla o yerde olacak second striker yani ikinci gizli hücumçu oynadı. İkinci goluna varsa uzaktan şutaydan topu vurmaya başardı. Yani esas eden zadi Zidane'ın şutayda bunu sağıra hücumçu oynatma o da Robertson'ın. Yani Şurani Robertson'ın geldiği arasını saklamak için. Elbette Zidane'ın bunu etmeyi Henderson boşamaydı yöne Liverpool'u 4-3 sistemde değerli için Henderson'ın toplu başlamayı ilk ışık bir ugroza yani hope veren nokta. Videomuzu kalan olsanız videomun sonuna abone olun. Yani abone olun, videomu paylaşın, like basın, yine de görüşen çek. Hoşça olun adamlar.